Assalamu alaikum Türkmen portal web saytymyzyň mehriban tomşyçylary. Edil adamlar biletin gelýär gepleşmediň täze sany siziň bilen. Bugün biz size näme hakda gurrun berýär? Hemmemiziň gün aşy durmuşda ullanylýan ýöne bir bolaýmaly zat ýaly ken ünsvermeýän zatymyz hakda. O bize gerekli maglumatlanmady, gerekli saytlanmady wesleýän zatymyz tapyp berýär. Garaz internet ulgamyna elaýyk bolup bize hyzmat edýän zat olam elbetde Google bolupdyr. Google kaçan döräpdir, onuň ady nämeni aňladýar. Egerde şu sowallaryň jogabyny bilmek isleýän bolsaňyz, gözlem bolsaňyz gepleşmeden başlaşmagy başlaryň. Biler bolsaňyz diýdi adamlar, Google diýen söz ýalňyş ýazylan başga bir sözden gelip çykypdyr. O näme? Dünýä ýüzünde iň meşhur bolan sözleriň biriniň dörümegine halk ýalňyşy sebäp bolupdyr. Hiyanlar ýalyzatmy? Häzir aýdyp berýän. Ýöne gelin munyň üçin başdan başlaýyn. Google Alphabet halajyrlygy degişli Amerikan tehnologiýa kompaniýasy. Edil Apple, Amazon, Microsoft ýaly Google'am ýer ýüzünde iň iri kompaniýalaryň dörtlüğine girýär. Ödem maglumat tapmakda dünýäde ondan öňe geçişek ýok. Google kompaniýasynyň maksady dünýädäki hemme maglumatlary tertipleşdirip, olary ähli adamlara ähli kişi el ýeterli edip goýmak. Biziň köpüýemiziň ullanýan hyzmatlarymyz, ýani Gmail, Google kartalar, Google Play, Chrome, YouTube, Android, OS, bularyň hemmesi Google'un döreden ýa-da satyn alan serwisler. Biziň gündemimizde Google hemişe bolan, hemişe de bolçok bir zat ýaly bolup gelýär. Ýöne aslında bu dünýä belli kompaniýa 2023-nji ýylda 25 ýaşydy. Dünýäde iň meşhur gözle ulgamynyň taryhy 1995-nji ýylda başlandy. Şol ýyl Stanford Universitetining aspiranty Sergey Brin magistraturasynyň talibi Larry Page Universiteti görkezmegi haýyş etipdir. Şeýdibem olar tanışypdyr. Sergey Brin we Larry Page tanışan gülleri ilim matematika barlylar hakda köp gurrun etip başlatdylar. Ýöne özüm ýeki meselede de olaryň pikiri hiç el deňgelmändir. Ýöne bu gapma garşylyk olary geljekde dostlaşmaga laýyk bir ýyldan soň bolsa bile bir taslamanyň üstünde işlemäge päsgel bermedi. Larry Page çağalykdan kompýuterler bilen gyzyklanýan eken. Ol ýam 12 ýaşynda ol öz kompaniýasyny döretmek hakda ýam pikirlenip başlady. Sergey Brin bolsa bir giden maglumatyň içinden özüne geregini aňsatlyk bilen tapmak meselesini öwrenýän eken. Olar şeýde bir näçe almy işem ýatypdyr. Larry Page okuw üçin almy iş ýazmaly bolanda, almy ýolbaşçysy Terry Winograd oňa gözle ulgam meselesini öwrenmek teklip etipdir. Şondan näçe ýyl geçen soň Larry Page bu teklifi şu wagt içerli maňa berilen maslahatlaryň iň gowsy diýip ýatlap geçipdir. 1990-njy ýylda ýam gözle ulgamlar bar eken. Ýöne olar gözle berilen sözüň näçe gedek gawat gelişine görä maglumatlary tertipleşdirýän eken. Ýani bu diýmek gözleýän adama hemişe kömek etmeýär. Şonuň üçin hem köplenç gerek maglumatyň gynansak da näde gözlemeli bilenoklar markan watan eken. Ine Page bilen Brin şu meseleni çözmek orna çykypdyrlar. Olaryň döreden gözle ulgamy türlü saytlaryň arasyndaky baglanyşy analiz etmegi başarýan eken. 1996-njy ýylda Backup adly taslama işi badal galýar. Şeýdibem universitetiň saytyny gözle roboty işläp başlaýar. Ol gözle üçin bir söz ýazylanyna jogap hökmünde çykan sahypalaryň ähmiýetine üns berýän eken. Şol ýylan Page bilen Brin 4 sany Winchester'dan ibaret bolan serwer döretmegi başarýar. Ol serweriň taşy, ýani korpusy Lego oýny başlaryndan ýatalan eken. Soň bolsa bu taslamaň ady ýetgedilip Google bolupdyr. Indi näme üçin Google bu söz nämeni aňladýar? 1997-nji ýylda Brin bilen Page gözle ulgamyny işläp tertiplep biljek ummaty maglumatyna laýyk geläjek ady gözläp başladylar. Ondan Stanford Universitetiniň umumy ýaşaýyş jaýynaky talipleri at tapşmagy hormat bilen haýyş etipdirler. Olaryň birim Sean Anderson adly talip Googleplex diýen sözi teklip etipdir. Soň bu sözüm gysgalyp ýygy 100 nolly sany aňladýan Google diýen ady saýlapdyr. Edil bu sanyýaly gözle ulgaman bir hasap maglumat tertipleýän eken. Ýöne täze ad girdinde Anderson google.com diýip ýazmagy berek, ýalňyşy google.com diýip. Google bilen Google tapar. Şeýdibem dünýä belli Google dörýär. Google'un dizaýny ýa-ni daşky görnüşi gaty ýöne köýjek. Sebäbi o wagtlar Larry Page'iň hem Sergey Brin'iň hem goýja dizaýner tutunmagy gynasatda pul harajady ýok. Şonuň üçin hem olar Google sözüni dörli renkler bilen renkläpdirler, hem diňe gelecek tatlar goýupdyrlar. Ýöne bu ýöne köýjelik hem gaýta adamlary özüne çekiji bolup kalmadylar. Google'la hiç hili gerekmejek artykmaz päsgel berýän zat ýok eken.
iki dostun oylap tapan gözlög ulgamy meşgurlyk gazanyp başlapdyr. İşiň ösmegi bilen bolsa pul gerek bolupdyr. Biz bilen birin öz işläpdilen internet gözlög algoritmini $1 milyon satjak bolupdyrlar. Dostlar, bu pulu diňe paýlaşyp özlerini baýadam hata edepleri ýetirýär gynansak da alyjy tapylmady. Hiç kampanya Google'a onça pulu dözmändir. Şeýdibem iki dost Google öz oylap tapan gözlög ulgamyny kämilleşdireli özüme kullanalýan netije getdirdi. Page bilen Larry Kaliforniyada öz dostlarynyň biriniň garažyna ornaşypdyrlar. Hemem işiň ösmegi üçin maýa goýjynyň investoryň gözlegine çykyp başlapdyrlar. Birinji bolup olaryň Google kampaniýasyna anana pul beren adamam Andy Bechtolstein bolupdyr. Ol ýaş işe gürlere $100,000 Amerikan dollaryny beripdir. 1998-nji ýylyň 4-nji sentýabryna Google kampaniýasy resmi taýdan işläp başlaýar. Olar birinji işgäri öz talip deňduşlarynyň birini iş alpdyrlar. Şeýle de kampaniýanyň 4-nji aglaty Yoshka atly iti bar eken. 1999-njy ýylda kampaniýa garażdan göçüp Palo Alto'daky ofisa işe geçýär. Bu olaryň işgär sany fikirde yetipdir. Şu wagtlar hem Google bir gece günnüde takminan 500,000 gözlög amala aşyrýan algoritm. 2002-nji ýylda Google'la AdWords kontekstli mahawat hyzmatynyň kädilenen görnüşi yglan edildi. Mahawat ýaş kampaniýa üçin esasy gerdeji çeşmesini öwürlen soň olar muňa döredüçilikli çemeleşip sahypany mahawatdan doldurman diňe ýokarky filtre ýerleşdiripdirler. Bu mahawatlaram diňe şolar bilen baglanyşykly söz gözleýän adamlary görkezýär. Pulum mahawat ýerleşdirilen üçin näçe adamyň mahawatyň üstüne basyp ony görýändigine laýyk tutulanýar. 2003-nji ýylda Google onuq tehnologik kampaniýalaryň satyn alyp başlaýar. 2004-nji ýylda bolsa Gmail elektron poçtasy işläp başlaýar. Häzirki döwürde bu poçta ulanýanlaryň sany takminan 1,8 milliard deň bolupdyr. Bundan başga da şol ýyl kampaniýa öz aksiýalaryny satyp başlaýar. Başda Google'yň aksiýalarynyň bahasy $85 Amerikan dollary eken. 2004-nji ýylda kampaniýanyň işgärleriniň aşpezden başlap okoloýja çenli hemmeti millioner bolýar. Biragatdan 2005-nji ýylda Google Android servisini $50 milyon Amerikan dollaryna satyn alýar. Biziň gündämimizde ol iň uly mobil operasiýon ulgamy bolupdyr. 2006-njy ýylda kampaniýa YouTube servisini $1,66 milyard satyn alýar. 2008-nji ýyl Google Chrome browserini işletip başlaýar. 2015-nji ýylda kampaniýada üýtgeşmeler bolup geçýär we Alphabet Inc. Holding kampaniýasy döredilip, Google onuň bir bölegini öwürdi. Sergey Brin kampaniýanyň prezidenti wezipesine berilýär we Larry Page bolsa general direktor, ýani baş direktor. Bu holdingiň dödümine YouTube, Android hemem şular ýaly gaty köp ýeri taklamalar ýerler. Bunun sebäbi 2010-njy ýyldan başlap Google ortaça alanda her hepde bir kampaniýany satyn alyp gelýär. Bunun sebäpleriniň biri hem kampaniýa bilen onuň işgärlerini Google'yň hataryna geçýär. Bu bolsa täze wekiller çöplemegiň ýene de bir usul bolupdyr. Olary ýeke-ýekeden özüne çekmäge gerek ýa-da çöplemäge gözle tapmaga gerek tutuş edarany satyn alyp goýberýän we ähli işgär gelýär. Ine Google'yň işgär alma usuly şeýlerek görnüşli dowam edýär. 2015-nji ýylyň 1-nji sentýabryna Google öz täze logotipini türledi. 2019-njy ýylda dostlar Page bilen Brin öz ýolbaşy wezipelerinden gidýärliklerini aglan edýärler. Alphabet Inc. Holdinga Sundar Pichai ýolbaşçylyk etip başlaýar. 2021-nji ýylda bir döwürler garażda ýerleşen kampaniýa Manhattanyň binalarynyň birine göçýär. Google bu binany 2,10 milyard Amerikan dollaryna satyn alýar. Bu bolsa häzirçe Amerikanyň taryhyny en gymmat baha satyn alynan ofis binalarynyň biri bolupdyr. Kampaniýanyň esasy ofisi Silikon jülgösünde Mountain View şäherine ýerleşýär. Jemi Google'un dünýäň 50-den gorak ýurdunda 70 tane şahamçy. Daşary ýurtdaky ilkinji şahamçy 2001-nji ýylda açyldy. Google'un iş ýerleri dünýädäki en gowy iş edaralarynyň kataryndadyr. Olar diňe iş üçin däl eýsende deň jalma okama adamlaryň özleri gürlep oturmaklar üçin giden mümkinçilik berilipdir. Meselen Zürich'däki şahamçanyň öz basketbol meýdançasy bar. Dublin'däki Google'un ofisiniň kitapxanasy bolsa Hogwarts'y ýadyňa salýar. Harry Potter. Ýene bir çökde mini golf oýnap bolýar. Başga ýerde işgärler binaň içinde minir ýaly samakat berilýär güýmesi. Qarad Google öz işgärlerinden uzaklygyň iş stolunyň başyna
galman oturup şu yerde işlemeyi talep eden o. Sen isle otur, isle gezilenecek, isle yat deyince ali, isle gelme esasat işin keyli kovursa yeter. Her yılın 2 milyondan uğrak adam bu kampanya işi durmak için öz resminamalarını veriyor. Yani onların bir götürümünün adırağı işi kabul ediliyor. Google'ın işgarlarının bir yıllık kazanyan pul takminan 300 000 Amerikan dolarını barabardır. Özüm bu işgarların 15 götürüm hiç vaat kolejde okamadığı adamlar gen var. Kampanyanın işgarlarının öz ulanyan sözlerim var. Bu yerde təze işgarları nuglar deyiliyor, işten çıkana olsa ksuglar deyiliyor. Google hatta yeni bir kızıklı maglumatlar ne şular. Berkbellen bu kampanyanın şıgarı yamanlık etme diyen cümleden var. Google her sekundda takminan 99 000 gözlöw taleplerini işlettiriyor. Bu gözlöw ulgamy takminan her gün 8,5 milyard gedek, yılda bolsa takminan 2 trilyon gedek gözlöw geçiriyor. Poisk beriledi. Ortaça adamın gününe 3'den 4'e çelli gözlöw geçirýänini gözlemde tutsak, her gün yüzlerce milyon adamın Google'ın peýdalanýanlygy bardy netije gelip çykyr. Özüňe hem şey diýene de, doğrudan. Google'a şu wagtda çelli dünýä boýunça takminan 83,9 milyard adam girip bir zat gözlemdi. Bu gözlöw ulgamy 150 dille maglumat tapyp bilýär. Indi ýene bir zat adamlaryň takminan 6 götürümi iş ýerine barmak üçin Google Maps kullanýar. Google'ın aksiyaları başta $85 satılınmasa eğer bu hafta onların bir yerinin bakatı yekececeğinin 2300 Amerikan dolar. Google'ın baş kampanyası olan Alphabet Holding'in bağlar bakatı takminan 1,22 trilyon dolar değil. Ol her sekundda 615,196 dolar kadar. Sekundda mehriban adamlar 615 dolar böyle idin açacak. Ya Google'ın yüzüne vatal çıkan suratçıklara Doodle deyip at berýärler. Birinci Doodle'y Larry Page bilen Sergey Brin özleri Burning Man festivalına gatnaşyjylary şoňa giderliklerini öğretipdirler. Bugün Apple kampanyasynyň düýbini tutucu Steve Jobs Google'a jaň edip Google'ın ýazysyndaki sar renkiň dogry dälligini aýdypdyr. Google terjimesiniň iň köp terjime edýän sözleri haýsydyr öýdü. Olar ýagdaýyň näke ekenet, men seni söýýän diýen cümleler. Görnäýär ajaýypdyr. Google kampanyasynyň işgärleri, itleri gaty gowy ýa-ni beýçak. Şonuň üçin bu haýwanlary kampaniýanyň gapy hemişe açykdyr. Özüň maglumat arkaň barmy? 2023-nji ýylyň ahyryna Google ýylyň jemlerini jemledi. Ne şu jemlere laýyk da 2023-nji ýylyň iň köp gözlenen filmi Barbie filmi çykdy. Ady Google'a iň köp ýer bilen aktyorlar bolsa Jeremy Renner bilen Jenna Ortega. Elbetde Wednesday. Aydımçılardan 2023-nji ýyly iň köp gyzyklanma döredilýär. Shakira oyunlaryň içinde bolsa iň meşhury Hogwarts Legacy oyunu bolup çykdy. Ene de adamlar mehriban watandaşlar Google hakdasyda ýitirmek isleýän zatlar şulardan bar. Sözüň ahyryna ýekece dada aýtasym gelýär. Google bilşimi diýýär, etlenik smartfonuň çep tarapyny sýranda bir näçe habarlar çykýar. Şu habarlaryň içinde hökümet suratda diňe bir ýurdumyzda däl dünýäniň dürli ýurtlaryna bolsam Türkmen portal web saytymyň sizin üçin ýetirýän we taýinleýän habarlaryny okap bilersiňiz. Şonuň üçin Türkmen portalynyň daşlaşma, Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeler. Ýene kunlarda görüşýänçe goşta bolan we elbetde özüňize gowy